عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Ey Beni İsrail! Şayet sizin perverdigarınız size rahmetsin eğer tövbe etseniz ve amelinizi ıslah etseniz ve eğer üçüncü mertebede yeni fesada barsanız men de yeni azap bererim ve men cehennemi kafirler için zinnan edilen cay aylandırdım. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Tahqiq şu Kur'an hemme yollardan doğru bolan yolu hidayet eder ve amel salih eden müminlere boşluk berer ki şolara ulu savap bardır deyip. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Ve yine aydar ki tahqiq ahirete iman yoklara nihayette güçlü azap tayarlap koyduk deyip. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وإنسان قهر gelen vaqtında yamanlık bilen ve helaket bilen özüne ya ehli evladına ya malına dua eder. Hayır dua etşi yani. Ve insan tabiaten havluqmaşdattır. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وگیجه günnidi Hudaýyň barlygyna we birdigine her ikisini alamat we nişana aylandyrdyk. Pes biz nişana bolan gijani nursuz wujuda getirdik we günnid bolan nişanany roşan we ýagza aylandyrdyk. Ta siz öz perwerdigaryňyzyň fazly kereminden talap edin diýip we ýylyň sanyny we hesabyny bilin diýip. We biz her bir zatny Qur'anda ýaxşy bayan etdik. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وher insan özünden sadir bolýan amallaryny öz boynuna lazım eder. Yani öz amelinden hiç wagt joda bolmaz. Ve kıyamet gününde her insanın öz üçün kitap edip çıkararmız ki insan öz kitabına yani amel defterine sataşar kitabın ağzı açık olan hallarda. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kıyamette şoňa aýdylar, amel defterini oky. Bugun özüň özüňe hesap etýän bolup kafidir. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Her kim doğru yola düşüp hidayet tapsa pes ol adam özü üçün hidayet tapdy. Ve her kim azyp gumrah bolsa o da özü üçün gumrah bolandyr. Yani webali özüne bolar. Ve hiç yük götürýän başga kişiň ýüküni götürmez. Ve biz ta peýgamberi ýebermäni azap berýän däldir. وإذا أردنا أن نهلك
قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وهر وقت istesek bir şäherni helak etmegi şonda nygmaty gark bolan başlyklarına emrederiz. Pes olarda fisk, fujur we fahşa işlere gark bolarlar. Pes şolara azap gelmegi haqo sabit bolar. Pes biz şol şäherlerini helak etip harap ederiz. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وبز Nuh'tan soň köplerçe ummatlaryny helak etdik. Ve sen Perwerdigaryň kafidir öz bendeleriniň günahlaryny bilýän we görýän bolup.